Owadan güller, owadan gyzlar üçin. Roza güller. Ine, ine. Здравствуйте. Девушка, можно вас? Цветы мы живые. Живые. Это от Розы Гуль. Знаете Розы Гуль? Ну, Aý indi bilersiň. Это вам. Специально для красивых девушек. Добрый вечер. А мы цветы раздаем? Да. А вам какие цветы нравятся? Розовый. Розовый. Всё вам. А, вот розовый у меня же есть. Это как раз от ро- Роза Гуль. Да. Пожалуйста. Счастливо, вам, удачи. Ýör ana gyzlar gelýär. Как раз Selbi. Selbi, Selbi. Selbiň ýanyna baralan. Selbi. Selbi. Işden gelýäňmi? Roza gülmi? Ha, gördüm. Owadan gyzlar üçin diňe. Roza. Işden gelýäňmi? Bolýar paka. Iň gowy reňk kim şo? Salam. Salam gowumy gyzlar? Owadan güller, owadan roza güller. Sag bol. Roza gül. Eşitdiňmi? Eşitdim. Alyp gördüňmi? Alyp gör, indi alyp görersiň. Здравствуйте, девушка, добрый вечер. У нас сегодня настроение хорошее, мы цветы раздаем. От Роза Гуль. Вы слышали Роза Гуль? Роза Гуль слышали? Вот. Вам желтый, а вам роза. А, давай вам тоже желтый, да? Давайте, давайте. До свидания. Dogan bir min, bir min. Salam. Gül, gül aljakmy? Salam. Здравствуйте. Owadan güller, owadan roza güller. Пожалуйста. Спасибо. Добрый вечер, девушки. Добрый вечер. Здравствуйте. Можно вам цветы раздам? А? Роза Это gül. специально от Розы Гуля. Это вам. Ну, желтый. Пока. А вы Пожалуйста. знаете Розу Гуль? Слышали? Счастливо. Да. Да. Iksan ya. Belki öýdäkiler gidip berer. Ýok, öýdäkiler bolmaz. Berkarardakylar. Öýdäkiler özleri gülläp Здравствуйте, добрый вечер. А мы сегодня цветы раздаем просто от Розы Гуля. Знаете, вы слышали Розы Гуль? Только цветы продают. O mädeler näle? Короче, вам просто подарок. Спасибо. Спасибо. Счастливо. Добрый Вы вечер. снимали, да? Да, для тех, кто мы артисты просто. Ага, поняла, поняла. Всё, Да, удачи вам, счастливо. всего хорошего. Özünden ortuna ekka. Menä etmeli işim etdim. Innem oňa se gel bärik bärden al. Ýok özüň bolup durşuny. Seret. Gyz tapama. Owadan güller, owadan gyzlar üçin paýlap bolduk. Roza gül. Gül gerek bolsa gapy açyk.